Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya türkmenlerinin bu sany demokratiýanyň manysyny, esaslaryny we täsirini öwrenmäge inanýar. Ýöne tarp ýerde demokratiýa barada pikir döretmek üçin bir dünýä türkmenleri däl, 10 dünýä türkmenleri gepleşigi gerek bolar. Şonuň üçin gepleşik mümkin boldugyny maglumatlary süzmäge, elektrini geçirmäge we sadalaşdyrmaga inanýar. Programmada eşitilen makalany Maksat Ataýew taýýarlady. Makalanyň awtoryny bir ýerli türkmen intelligensiýa wekili özüniň demokratiýa barasyna pikir garaýşlary we analizleri bilen şeýle türkmen demokratiýasynyň häzirki hal-ahwaly baradaky tesbirleri bilen ýardam berdi. Şeýle gepleşigiň taýýarlanmagyna onlaýn çeşmelerden peýdalanyldy. Gepleşigiň başyna ýerli intelligensiýa wekiline sag bolaýdyp söze başlaly. Düýü Washingtonda ýerleşen Freedom House guramasynyň soňky demokratiýa hasabatyna Türkmenistan erkin näl ýurt hasaplanýar. Gurama Türkmenistanyň syýasy azatlyklaryň ýagdaýyna 40 baldan 2lik bal, raýat azatlyklarynyň ýagdaýyna bolsa 60 baldan 2lik bal berdi. Syýasy we raýat azatlykları demokratiýanyň özüni düzýän esasy elementlerdendir. Erkin saýlawlary, kanunyň rüstemligi, häkimetleriň bölünşigi, halkyň hakynyň halk mejlisine şöhlenmegi, deňlik, demokratik pluralizm, hökümet we opozisiýa, jemgyýetçilik pikiriniň alga alynmagy we beýleki şahalar demokratik döwlet dolandyrylşynyň esaslarydyr. Söz azatlygy, pikir azatlygy, hereket azatlygy, metbuat azatlygy, din azatlygy, ýygnanyşmak azatlygy, umumyň adam hukuklarynyň ählisi demokratiýanyň hereketlendirijileridir. Artykmaçlyklary we ýetmezçilikleri bilen demokratiýa köpleri göre modern dünýäniň iň kämil döwlet dolandyryş ulgumy hasaplanýar. Demokratiýanyň tanqidçilary bar, taripçilary bar ýöne her halda bu ulgum her jemgyýetiň özüne mahsus aýratynlyklary bilen durly kontekstde, durly görnüşlerde öz beýanyny tapýar. Türkmenistanyň syýasy paýhas garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynyň bäri demokratiýa ýerli öwüşgün çaýmagyň aladasyny edýär. Gözbaşynyň gadymy grekleriň syýasy paýhasyndan asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan modern demokratiýa ulmy çeşmeleri görä wagtyň synagyndan geçdi. Şol bir wagtyň ödünne ümmülmez evaluasiýalar başdan geçirdi. Ýöne durly çeşmeleri görä greklerden ozalam demokratiýanyň ol ýa-da beýleki tebigy alamatlaryny gadymy taýpa jemgyýetleriniň durmuşyny görmek bolýar. Geçirilen barlyklar gadymy taýpa jemgyýetlerini ýyl ýaşurlarynyň köpçüligi guduklandyrýan wajyp meselelerde karar kabul etmek prosesine gatnaşanlyklaryny görkezýär. Bu noktadan nazardan demokratiýany ilki durmuş adamlar üçin tebigy taýdan dören syýasy ulgum hasaplamak mümkin. Sebäbi çaklamalara görä nirede awawlamaly, awoljatyny haýsy düzgünler boýunça paýlaşmaly diýen ýaly meseleler köpçüligiň islegi bilen taýpa ýaşurlarynyň gatnaşmagyna kararlaşdyrylypdyr. Ekrançylygyň ösmegi bilen ilki durmuş adamlar oturumly durmuşa geçdi. Oturumly durmuş şertleri öz ýany bilen çylşyrmy jemgyýetçilik gatnaşyklaryny getirdi. Adamzat 100 ýyllyklaryň dowamynda monarxiýanyň diýdim zorlugyň, aristokratiýanyň we oligarxiýanyň gapyna düşdi. Demokratiýa sözi ilkinji gedek milatdan ozul 500-nji ýyllarda Gadymy Gresiýada ýüze çykdy. Gadymy Grekler we gadymy Rimliler demokratiýa umtyldy. Demokratiýa halk häkimiýeti. Häkimiýeti halk taýlaýar. Halk häkimiýetiniň işine gönü gatnaşýar. Ýöne halk kim? Ähli raýatlarmy? Ýa-da jemgyýetiň belli bir gatlagymy? Demokratiýa giňişligi haýsy syýasy institutlaryň kömegi bilen guramalaşdyrylýar. Gadymy Gresiýa şäher döwletlerinden ibaratdy. Afina gadymy Grek şäher döwletleriniň biridir. Gadymy Afinada raýatlyk nesilden nesile geçýärdi. Ýöne häkimiýeti saýlaýan halk 18-20 ýaşdan ýokary raýatlar bilen çäklenýärdi. Hökümetiň merkezinde Ekklesiýa adlandyrylýan halk maslahaty bardy. Halk maslahatynyň agzalary ýylda 40 gezek Akropolisiň goloýunda ýygnak geçirýärdi. Olar ses vermek arkaly karar kabul edýärdi. El galdyrmak arkaly ses berýärdi. Halk maslahatynyň agzalary raýatlara wekilçilik edýärdi. Bu demokratik proses milatdan ozul 5-nji 4-nji asyrlary. Mundan tas 2005 ýyl ozulky döwürlere gabat gelýär. Halk maslahatynyň ötýarlyklary giňni, ýöne şonu da çäklidi. Maslahatyň gün tertibini 500'ler geňeşi adlandyrylýan geňeş kesgitleýärdi. Halk maslahatynyň tapawutlykda 500'ler geňeşiniň agzalary DM adlandyrylýan 139 kiçik ýylatly punktda köpüň saýlan wekillerinden ibaratdy. Her ýylatly punktdan ýylat sanyna görä wekil saýlanýardy. Gadymy Afinada ýene bir möhüm syýasy institut dikasteriýa adlandyrylýan kaziýetlerdi.
kaziyetin halk maslahatyna geňeşe magistratlary we siýasy liderleri gözegçilik etmek üçin bimeçber ygtyarlyklary bardy. Halk kaziyetleriniň agdalary 30 ýaşdan ýokary raýatlardan düzülen ýürüýte raýat toporlary tarapyndan saýlanýardy. Ýürüýte raýat toporlarynyň agdalary hem saýlaw ýoly bilen kesgitlenýärdi. Qadim Afinadaky döwlet institutlary ýöne köý raýatlaryň şäheriň siýasy durmuşyna nä derejede işden gatnaşanlygyna güwe geçýär. Milatdan odal 411-nji ýylda Afina bilen Sparta şäheriniň arasynaky uruşlardan peýdalanyp 400'ler topor atly bir topor Afinada häkimiýeti ele geçirdi we harby oligarhiýa esaslandyrdy. Ýöne bir ýyla ýetmän şäher döwletine demokratiýa täzeden dikeldildi. Qadim Greklerde demokratiýa modern demokratiýadan düýüp bir tapawutlanan bolmagy mümkin. Ýöne her nämede bolsa demokratiýanyň esasy talaplary Grek şäher döwletlerine amal edilýärdi. Qadim Gresiýada halk hökümeti esaslandyrylýan wagty Italiýan ýarymadasyna Rim şäherine de şeýle hökümet esaslandyryldy. Ýöne Rimliler öz döredin sistemasyna respublika adyny berdi. Respublika sözi latin sözi bolup halkyň zady, halk meselesi, halk gatnaşyklary diýen ýaly manylary berýär. Halk häkimetiniň esaslaryny düşünmek üçin Sokratyň, Eflatunyň, Aristotelň galy berse-de Renesans döwründen John Locke'nyň, Montesquieu'nyň, Jean-Jacques Rousseau'nyň demokratiýa taglymatlaryna salgylanmak bolar. Ýöne başda da belleşimi ýaly bu köp dünýä türkmenlerini talap eder. Ýöne ýüzle esas pikirlere salgylansak, meselem Aristotel hakyky döwlet adamsynyň diňe bir iň gowy abstrakt taglymatdan habarly bolmaly däldigini, eýsem onuň şertleri we ýagdaýa iň laýyk gelýän ulgamlardan habarly bolmalydygyny aýdýar. İngiliz filosofu John Locke'nyň inançyna görä, egerde halkda kanun çykarmak hukugy we ýerine ýetirji häkimiýeti bellemek hukugy bar bolsa, bu kämil demokratiýadyr. Egerde halk häkimiýeti az sanly adamy, olaryň miras düşerlerine we iş tutarlaryna tapşyrsa, onu bu Locke'nyň inançyna görä oligarhiýadyr. Egerde häkimet bir adamyň eline jemlense, İngiliz felsefeçisine görä bu monarhiýadyr. Fransuz siýasat taglymatçysy Montesquieu 3 häkimet görnüşine şeýle düşündiriş berýär. Egerde diňe bir adam kabul edilen kanunlara laýyklykda döwlet dolandyrsa, bu monarhiýadyr. Egerde diňe bir adam öz erkisligini we kaprislaryna laýyklykda hökümeti dolandyrsa, bu despotizmdir. Respublikaniýada halk hökümetine Fransuz siýasat taglymatçysyna görä halk wekillerinden ibaret topar ýokary häkimiýete eýe bolýar. Ýöne Montesquieu'nyň inançyna görä isle republikan, isle demokrat, isle aristokrat dolandyrşdy. Häkimiýet wekilleri halk bähbidini ileri tutmaly. Jean-Jacques Rousseau demokratiýa belli bir derejede pesimist çemeleşipdir. Egerde halk tanrılardan düzülse diňe şolaryň hökümeti demokratik hökümet bolup bilerdi. Bu derejede kämil hökümet adam üçin näl diýip Rousseau köp çeşmede ýitirilýär. Türkmen demokratiýasy barasynaky gurruna dolansak, başda da belleşimi ýaly Türkmenistanyň syýasy paýhas garaşylygynyň ikinji ýyllaryndan bäri demokratiýa ýerli uwuşgun çaýmagyň aladasyny edýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Dünýä türkmenleri dowam edýär. Ýatdasak Niýazowyň demokratiýa bagyşlap ýazan goşgusy bir gysym erkin intelligensiýanyň arasyna garşylyk we jedel döretdi. Daýhan bagwan bol topragyň eýesi, maldar eýe sürüsürü malyny, suw mugut, gaz mugut, tok mugut muny ebedi, türkmen eýe ata baba ýoluny hop hatarsyz ýatyp turýar sagaman, onha meniň erkin demokratiýam diýip Niýazow göräýmäge demokratiýany hasy sadalaşdyrdy. Ýöne inni Türkmenistana suw, gaz, tok mugut däl. 2019-njy ýylda bular ýatyryldy. Üstesine bu ýeňilikler Niýazowyň goşguda aýdyşýaly ebedi hem däl ekeni. Daýhanyň we maldaryň goşgudaky ýeçiligi şol wagtym häzirim köpleri görä sora gassyny. Meniň iň uly demokratiýam adamlaryň sagaman ýatyp turmagy, ulus ýylyň sagaman ojagyndan örmegi, türkmeniň arkaýyn toýuny toýlap sadakasyny bermegi diýip Niýazow özüniň demokratiýa baradaky garaýşlaryny we siýasatyny beýan edipdi. Häzir ulus ýylyň
Sagaman ojoğundan öýrýäni sonra gastyna ilatyň köp bölegi daşary ýurtlarda migrant işçi. Türkmeniň arkaýyn toýuny toýlap sadakasyny berýäni hem sonra gastyna. Sebäbi daşarda bir topar türkmen migrantlary öz ilinde ne toý märekeni de sadaka gatnaşyp bilýär. Baş kanun Türkmenistany demokratik deň hukukly döwlet adlandyrsa da, ýeri gelene döwlet wagty demokratiýanyň ähmiýetini peseldip görkezmäge synançdy. Ýogsa Türkmenistanyň iň ýeri syýasy partiýasy Kagyz ýüzüne Demokratiýa partiýasy adlandyrylýar. Garaşsylygyň gymmaty ony esassız töwekkülçiliklere sezewar ederden juda beýikdir diýip Niýazow esassız töwekkülçiliklere aýdyňlaşdyrmazdan söz sözläpdi. Ýöne bu ýerde gurrun demokratiýa barada barýar. Siyasi wagtçylar Türkmen liderleriniň ýörelgäniň hatyrasyna, usuluň hatyrasyna ulanmaýanlygyna buýsunurlar. Demokratiýany usul hasapdylar. Demokratiýa serişdedir, usuldur. Demokratiýa çokunulýan hem sejde edilýän keramat däldir diýdiler. Ýöne çokunmak we sejde etmek hökmanmy. Milletiň ruhy ekme demokratiýadan has çuňur zat diýdiler. Şeýde Türkmenistan demokratiýa boýunça halkara hasabatlarda iň izak orunlara ýeleýär. Galy berse de demokratiýa entek halkyň taýýar däldigi barada argumentler öňe sürildi. Demokratiýa maşgalada başlaýar diýip bir ýerli intelligensiýa wekili dünýä türkmenlerine ýazmaça gurrun berýär. Onuň bilen alalaşman bolmaýar. Synçynyň sözlerine görä käbir maşgalalarda diýdimdorlyk hökm sürýär. Kämil çykan ogul gyýlary durmuşda öz ýoluny saýlamak hukugy berilmeýär. Ol bir maşgalanyň misalyny şahsy erkisligiň gysylşyny gurrun berdi. Şeýle-de ýerli synçy käbir maşgalalarda giň ýaýran gorky faktoryny üns çekýär. Onuň sözlerine görä käbir maşgala başy erkek adamlar ýani ýoldaşlaryny we ogul gyýlaryny batş Bu ýagdaý aýal gyýlary agyr ýagdaý ýasalýar. Ýatlasak, Fransuz medeniýeti maýyň ortalaryna Türkmenistanyň Fransýadaky elçisiniň öz aýalyny we gyzyny urmakda guman edilýändigini habar berdi. Maşgala başy erkek adam öz güýjüni öz maşgalasyna görkezýär diýip ýerli synç aýdýar. Ogul gyýlar saýlamak mümkinçiliginden mahrum edilýär diýip ol sözüne goşýar. Türkmen gelini mudam agzy ýaşmakly bolmaly. Ýaşmagyň aşagyna gürlemeli däl, diýilen etmeli. Gaýnene gaýnaty näme diýse şolaryň hyzmatynda bolmaly diýip synçy gurruna dowam edýär. Ol ýaşmak medeniýetiniň gelinleri söz aýtmakdan mahrum edýändigini gurrun berdi. Galy berse-de ýerli synçynyň tasdiklamagyna görä Türkmenistanda raýatlaryň din wujdan azatlygy berk çäklendirilýär. Türkmen häkimetleri ýurtda medeniýet azatlygyny, söz azatlygyny, raýatlaryň hereket azatlygyny, din wujdan azatlygyny, ýygnanşmak azatlygyny berk çäklendirmekde tanqid edilýärler. Ýöne diňe we raýat azatlyklary däl eýsem halkara hasabatlary görä syýasy azatlyklary hem berk çäklendirilýär. Şeýle-de halkara hasabatlary görä häkimetler hökümeti çala tanqid eden adamlary watan dönükligini aýplaýar. Türkmenistanyň konstitusiýasy raýat azatlyklaryny kepillendirýär. Ýurdun kanunçylygy adam hukuklaryna uly orun berýär. Ýöne synçylary görä kabul edilýän kanunlar iş ýüzünde amal edilmeýär. Göräýmäge Türkmenistanyň oba geňeşlikleri bar, etrap geňeşlikleri, şäher we welayet halk maslahatlary bar. Galy berse de Milli Geňeşde halkyň erkisligini wekilçilik edilýändigi aýdylýar. Ýurtda 181 agzalyk Milli Geňeş hereket edýär. Kanunçylyk Milli Geňeşi kanun çykarjy wekilçilikli edara adlandyrýar. Kämil häkimet tulgumlarynyň ýene bir aýratynlygy hem häkimetleriň bölünüşigi ýörelgelerine ýerilmegidir. Türkmen konstitusiýasyna görä Türkmenistanyň halk häkimetiň gözbaşydyr. Ýöne ýerli synçynyň tasdiklamagyna görä halk syýasy durmuşdan özüňe saklanýar. Muňa garamazdan resmi medeniýet Türkmen jemgyýetine gadymdan gelýän demokratiýa däpleriniň saklanyp galanlygyny öňe sürýär. Demokratiýany bir kesgitme bilen çäklendirmek kyn. Kämil demokratiýada halk wekilleri syýasy prosesde pätgelçiliksiz gatnaşýar. Raýatlar saýlaw hukugyndan peýdalanýar. Ýurdun gün tertibini raýatlar kesgitleýär. Azatlyklar kepillendirilýär. Azat we adalatly saýlawlar geçirilýär. Garaşsyz maglumat akymyna ýol berilýär. Ulmy çeşmeler demokratiýanyň peýdalary barada maglumat berýär. Demokratiýa halklaryň zalim awtokratlar tarapyndan dolandyrylmagynyň öňüni alýar. Demokratik hökümetler beýlekleri garanyny gülläp etýär. Demokratik hökümetlerde bilim, saglyk we şuňa meňzeşler wagtda adam ösüşiniň görkezüjileri ýokary bolýar. Demokratiýa adamlaryň öz bähwitlerini gorumaklaryna ýardym berýär. Galy berse de diňe demokratik ulgamlar esasy azatlyklaryň bökdönşsiz amal edilmegine ruhsat berýär. Diňe demokratiýa halkyň öz kabul eden kanunlary aslynda dolandyrylmagyna mümkinçilik berýär. Diňe demokratiýa ýokary derejede syýasy deňlik ködürleýär. Dünýä türkmenleriniň demokratiýa bagyşlanan sany tamam boldy, hormatly dinleýijiler. Üns berip dinläniňiz üçin köp sag boluň, sag oturuň.